Yaz paslanyň ilkinji günlerinden ıgally günleň köp bolmagy, toprak hawa şertleriniň amatly gelmegi, sebitiň öri meýdanlaryna ýaşyl begrese büräp, tebigy ýagdaýda dogurlaryň gerekli derejede iýdigini ýetirmäge uly mümkinçilikler döretdi. Mallyň baş sanyny artdyrmak, mewsimi ýokary hil görkezjiler bilen jemlemek, vilayatyň çopanlarynyň esasy maksady hökmüne kesgitlenip, geçirilen iýdigiderli işler özüniň mewelerini berge. Pehim paýhas ummany magtymly Praga ýylynda mallarlar borçnamalaryň tapşyrygy 101,16 göterim amala aşyrmagyň hötdesinden geldiler. Gyzgalyňly ýaýwanlandyrylan oglak goda mewsuminde vilayatyň çärçek etrawynyň serdar, hojamat etrawynyň Tallymerjen, Köýtürnak etrawynyň Köýtürnak mallarçylyk gojalyklarynyň mallarlary tutan ýerli zähmeti bilen elkinjiliň hataryna meýilnamalaryň tapşyryklary berja edip, özleriniň münasip goşantlaryny goşdular. Mallarçylyk hojalyklaryna degişli hünärmenler, mallukmanlar tarapyndan öz wagtyna geçirilen çärelerim ýokary netijeler berdi. Mewsumda vilayatyň düýedarlarym ene düýelerden köşe almakda ihlasyny gaýgyrman zähmet çekip, ýokary netijeler gazandylar. Köşe almak boýunça belenen meýlama 100 göterim ýerine ýetirildi. Mallarçylyk pudogyny ýygyderli ösürmekde bergen kömekleri, döwlet gollawlary üçin mallarlar türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.